Bir zat aýtjakla ýaman göripler köpüňiz seni gaty görmäň göni ýüzüňize aýdýan şu wagtla ýaman görip. Ertiriňiz haýyr Mähribanlar gowumy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sag-aman bu gün hepdäň başy Inşallah hemmämiz üçin gowy hepde bolsun gowy gün bolsun garaz hiç kim hiç zada gynanmasyn akylym her hepde bolýar aslynda hepdä ýetmedim ýöne Her hepde bir gezek maçalka etmeli ýüzüme. Şo bolýa weli şi begenýän aslynda bir hepde bolmadym diýişi ýaly ýöne şu gün maçalkalasym geldi. Serediň gözümde tuguş bardyr görýäňmi düýnem aýyrmadym. Ýüzüm gözümiň içine sokamak sebäbi gözümiň içine soksam tuşum gözümi agyrtýandyr. Agyrdýa. Şoň üçin Hezil edýän-ä 40 manatdan akylym. Gowumy siz otyrsyňyzmy sag-aman günüňiz haýyrly geçsin akylym hemmäňiziň. Eger kyn görmeseňiz geçmäň laýk zat sorajak gel. Prosta men ötünç soraşmaly näme üçin günüň dowamynda göni düýn düýnki paýlaşan adamlar 170 sany adam garaz minimum 100 adam instagramdan ýaprak sarma bolsun Sabun krem bolsun şolary meni atmetka edip paýlaşýarlar köp köp sag boluň minnetdar instagramdan ýöne tiktokdan şeýle wideo alyp çekýänleň hemmesinem repost edýär indi şony gaty görýärler meni näme üçin öz sahypaňa çykarmadyň men öwüp goýdum-a garaz gaty kän Adam şony diýýär. Gaýrat edip menden kyn görmäň, gaty görmäň, sebäbini aýtsam, 150 sany adamy beýdip çykarsa meň öz storisimem kän-ä, ýaman kyn bolýar akylym. Menden gaty görmäň, şony haýyşt etmek üçin ýüzlenýän. Sizi söýýän. Köp sag boluň. Nereňki maýa? Näme? Şu gyzyň egnindäki. Geýibermelidir-dä näme? A Mähriban geldi. Gowumy gyzym? Uly bolupdyr gyzymjan. Öz köýnegiň ýokmy? Hä jan? Wiý janym. Öz köýnejigiň ýokmy gyzym? Bar. Hä? Bar. Indi geýme gyzym, Aýmeleňkini ejeňe kän diňleme. Saňa uly bolýan zatlary geýdirýär bu balam. Böyle. Akyl gyzym, ejeňi diňleme. Ýaňkyny göräýin-dä. Näme, ýörite doňduryp goýdum. Kajola meňzedýänler üçin. Men postoýanam goýýan özüme meňzedip. Kajola, hä? Nädänede garaja maňa meňzäp dur. Maýmynjyga meňzeş. Kajola habary barmy bu zatlardan? Aý bilemok-da, ýöne meňzeýänimi-ä bilýän. Iýiň, iýiň. Gel akylym. Iýiň. Arada seredeýin ýa mesgel çörek? Gör, iýiň, iýiň. Mesgel çörek bar. Iýiň, iýiň. Haldynyma girýär-de. Ýitaýmaryn Güläş. Haldynyma girme Gülälek. Owara bolsa. Girme haldynyma. Aşym owadan boldy ha. Aşyma Näme? Saçym fenap bersene mekgem geleniň. Bereýinmi? Hawa. Ony men kinomy görjek. Görüber. Hany? Gör kinoga geçip git. Hiç ýerini açyşdyrma, hiç zat alyşdyrma. Garraýdymmykam? Hazyrdan soň biriňiz ýazyň, pasportyňy açyp gör, Gülälek arasynda kyrka basdyň indi sen beýtme diýip. Mekge puk diýeli akylym. Gowy ölçdüm akylym egnimdäki. Hü? Güläş bilen awtoboýa gidip barýar. Size görkezişdirjek zatlarymyz bar. Nesip bolsa ondan soň Güläş meni ujuna alyp gitjek diýýär. Gowaşdym köýnegimi aýdyň daýy diýjem aga. Gowaşdy gerek. Ştapyň gowja. Bir gelinjik dikip berdi. Häzir şoň akawunyny tapsam siz bilen paýlaşaryn akyly. Biz gideli bet zatlar görkezjek size awtoboýda häzir. Ondan soňam nesip bolsa ujuna barýan. Şolar ýalak. Şu. Ýa geljek diýen ýerime geldim-de, sen fişe görünmejek bolsaň. Güläş gel. Alyp bereýinmi şuny? Güläş. Alyp bereýinmi? O gerekkä men öz diýenimi alyp ber. 400 manat çülküsi. Normalny. Normalny däl mugdaň bilen. Gaty erbet mugt ol. Skidkasy bilen 400 mi? Ýene skidka da mundan hem aşak. Dogryňy aýt. Çyn kamera açyk beý diýen bolmasaň gelenlere bermän durma. Hökman hökman. 350 bolýar skidkaly. 50 manat. 350-den ne onda? Başga-da näçe sany görnüşleri bar bular. Bular jemletjek. Şu brend bolup gitýärmi indi? Onda reklama ýazmaly bolýan hä? Görünýär, görünýär ana. Öküz ýaly Prada diýip dur. Bildirýär, bildirýär. Ine. Şu düşübersin ol. Hormatly podpisçikler. Mähribanlar, men aňsat-aňsat reklama edemok. Etsemem öz göwnümiň ýetýän ýerinden, ýetýän zadyny reklama edýän. Şu Matmazel magazyna Gülälek başlyklaýyn hemme kişi gymmat magazyn diýip tanaýar. Aslynda düýbünden olar ýalak däl. Ilki bilen adres bereýin. Aptoboý, Aýtakowda, Aýtakow tarapdan geleňde çep birinji etaž, 149-njy magazyn. Telefon nomerleri 864. 02 38 20. 02 38 20. Indi näme görkezjek bolýan size? Her hili brendde zatda köwüşler hemä uly skidka gidip otyr şu wagt şu taýda. Hemem gaty gowy kaçstwony da gelip özüňiz göräýiň men prosta öwüp beý diýip eýle däl beýle däl diýip oturmak hökmanda ýöne siz özüňiz ýöne almasaňyzam görmäne gelseňizem bolýar gowy bet krasowkajyk şu krasowka gowja ekeni gülüm näçe 550 manat 550 manat skidkasy bilen bile şu wagt Ine, ýakynda görkezeli. Iki minut zat dämi? Iki minutda öçüräýen. Gowy sumkalar, her hili, garaz gaty kän zatlar Güläş. Ýöne sen almaly ony akylym. Ondan soň bu tarapda gowja kabluklar, şypbyklar gaty kän zat bar. Şoň üçin sahypasynam goýaýyn welin, siz goşulyp hemme zatlaryny öz sahypalaryndanam görüp bilýäňiz. Görkezjek gel görkez. Näçe şo? Aklym bahasy näçe? 300 manat. Göräýdik. Aýaňy görkez. Nädip oturdy? Matmazella bar. Gör. Biz nomeriňiz näçe siziň? 864 Aha. 0 38 20. 02 38 20 8 64 02 38 20. 38 20. Gowja kowuşlar zatlar bar ekenler. Aktawaý birinji etaž 149-njy Magazin. Olary ýapyşdyryp geçjek men häzir zadynda başynda. Kowuşlar, ondan soň sumkalar, Şypbyklar. Şypbyklar bar hakykatdan. Gowy açyky bar eken ene. Başy bilen bil. Bu ýöne has açyk. Gowy gelişdimi? Saňa. Ýazyň ony. Matmazel, Aptowoý, birinji etaž. Aýtakow tarapdan. Aýtakow tarapdan gireňde 139 149-njy magazin. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Goý. Gymmatdyr öýdüp ýördüňmi? Baý-ba. Dogrudanam. Çynymy aýtýan. Oňa dagy seredäýdä. Näme diýip öwünjegini? Indi gelermi diýip bolsa size. Aha. Madmazelle geýinýän diýip aýnarmy? Şeýp aýna. Gymmat brend eşiki. Hawa bet şypbyklar bar eken çynam reklama ýazaryn men ýöne hemmesinde brend bolýara hä bular. Ula alyp gelipdirin da hä şypbyk alyp ber diýip. Taýda reňklerem bardy görnüşleri. Gülälä görkezme men göreýin. Şeýle adamlara görkezeýin. Şular dämi? Hawa. Ine şular şypbyklar näçe şu wagt meselem? 400 manat. Lüks kofe bolup gelýär. Ine 400 manatdan ine şular. Ine serediň. Hemme razmerlerem bar hä? Ine şu aýnada-da ýazyp görülişi ýaly matmazelle mähribanlar. Gowja şarflar boýunjyňyzda zadyňyzda bolýar. Oň sezony geçdi diýseňiz gowy 350-den, 400-den onuň gowja gowja şypyklar. Şular näçe diýdiň gülüm? 100 manat şolam skidka diýdim. Goýa. Iň soňky razmerleri. Hmm, 100 manat. 100 manat diýär şu. Ondan alyp ber. Alyp ber näme? Gaty gowy 100 manada. Ýöne hem razmeri ýok. Ony aýdyp geçeli. Nähili primerno nähili nähili razmerler bar? 37, 38 kiçi razmerleri bar. Gaty gowja kaçestwonlygy. 300-den hem razmeri bar. Şular hem razmer bar 300 manatdan. Gowja krasowkalar bar zatlar. Gaty kän zat bar eken goý bärde. Gelip görüň şoň üçin. Boldy. Al diýdim, boldy. Jana. Daha öwürmeli. Boldumy? Vallahi ya ýene aýlanalymy? Bir kruj aýlan şo bolýança. Boldy. Saz goýjagaz ben. Saz goýla bolar. Ha, Saz goý. Aşyk sürýän. Aýlanalymy? Gidiber, gidiber. Bol. Salam dogan gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowumak kylyp. Agay maşyn aldy. Ulan sen 15 ýylyň şofýory. Akyl onda da korkunç bul. Sen aýtsaň gowy sürdiň. Gülälek. Ya havle ve la kuvvete illa billah. Azim bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Akyl ýuwaşrak sür onda. Sürüp bilmeseň goý Gülälek. Daha iyilik geldi. Gülälek goý sürüp bilmeseň ýekeje janym bar çagam ýetim goýasym geldi. Çekiliň ýoldan Ferhunde gelýär diýen bolsana senem joram. Ýene gowy. Eşek arabam men ýazdym. Dogan salam gowumy ýagdaýlaryňyz ýuwaşrak sürüň öňüňize bakyň doganjygym gowumy ýagdaýlaryňyz. Tormozam bil. Bu eýlekiler eýlek aňsatjak görýäň ha. Tabii seňki ýaly ene marka maşynymyz ýok. Ene marka bolsa-da bet şol. Bet ýa. Gowy diýe. Tak seredäýiň-de owadan. Oo. Ular ýuwaşrak, ýuwaşrak. Gaty gidemok aga. Spokojse, spokojse edip sürübermeli. Täze bolan soň edýän käýä. Waý, şypygyny aýtjak bolýar. Ha öwrenişýän ekeni. Hawa. Ýapyşdyr gitsin. Ular suwa, ular suwa sokduň a, aňka saçan. Kafaya tek kurşun. Öýe geldi bakalym. Bence Birje şuny bar neme edeýin. Men ýaňky maňa podarka berdiler. Şony görkezjek boldum. Muny gowja sumkajyk şular ýalyjak. Men muny göni häzir göterip başlamasam. A bir zat aýtjakla ýaman göripler köpüňiz seni gaty görmäň göni ýüzüňize aýdýan şu wagtlar ýaman görip bir ýer gidýän bolýan waý näme görýäňmi näme agy bir giden günde bir gitsin-dä bir gitmeýäne dileg ediň gidýän bilen näme işiňiz bar agy giden pahyr gezen pahyr bir gezsin-dä Sizden ýaňa ne dynç alyp bolýa ne zat edip bir ştapel geýýän şu ýagdaýyňa ştapelli gaty owaly çykdyň sygan bir gowja ýerik gidýän bolan bolşuny kirliň baýsyrap näme ýeren bolýa bir söz az iki söz köp bir ýartam tapdyranok akylym o ne eý bolarmy gyz bir boldy ediň tä bir sizden ýaňa bir ýaşap a halamasaňyz gön bloga salmaly gyz blog şonýa siz ýalylar üçin açylan Neýle? Baýa-da gün ýok, garyba-da gün ýok, şeýle ýaşaýana-da gün ýok köpüňizden. Gaty görmäň, göni ýüzüňize aýdýan. Ýöne bir zat A menem halamaýan şeýle bir adamlar bar. Göwnüme ýaramasa bloga salýan, ne oňa ýazýan, ne zat edýän. A bir Diýmäýin, diýmäýin, aýtmaýyn, ýok bolsunlar, şulary boş bereýin diýýäň, ýöne basgançak ýaly gidip barýaň. Ýa oýun edip Gülälegiň gyzyna-da diýäýdim-dä, öz köýnejigiňe, Näme siz hiçmi durmuşda Robert ýaly ýaşaýaňyzmy, oýun zat edişmeýäňizmi siz? Waý çagany kemsitdiň. Waý çaga tramwa goýduň. Tramwa-da moda boldy. Täze neme gördüler, neme? Şular ýaly sumka aldym, gaharym geldi dagy. Podarka berdiler alamak. Gowja hä ýöne. Biram özüme şular ýalam kepka özüm saýlap aldym. Muny gysgaldaryn, eme, daraldaryn şu başy uly bolýar görşüňiz ýaly. Biram gowja şular ýaly kaşulýok. Gowja gerek. Garaz, şulaň hemmesini ine ýene bir gezek görkezip geçeýin. Kaşulýok gowja ine. Ýumşajyk eken özem. Men bahalaryny bilemok. Diýşim ýaly podarka. Onuň şu kepka Ine, şu saýsyna entek demederin, postoýanny geýer ýaly. Näme bilen geýeňde-de bolupdyr. Biram şu sumka ýaman gowy boldy. Men muny resko ulanmasam, meň alan zatlarym bar-a aklym. Şyhap ulanýada men ulanamok köp zady. Çalyşmana ýaltanýan, eýtmäne ýaltanýan, beýtmäne ýaltanýan nänim goýýan. Ýöne muny ulanaryn ene dakdym şu taýjygyna. Häzir resko zatlarymy geçip hatda ulanyşymam görkezerin. Original nemäňki Matmazeliňki çanta sahypalaryny goýýan. Ýaman gowy arzan aý zatlary kaçestwasam gowy men zat satamsoň kaçestwaň nähi gowy zatdy gömde bilýän erbet zat bolsa men size maslahat bermeýän hiç haçanam ine gowja gerek sumka ine matmazelden aldym ýazyp durandyr.